Türkmen kardiyologu öz homoseksuallygy hakynda gurrun bereninden soň Türkmenistan üçin uly galmagyla öwrülen waka bilen baglylykda ýurdun saglygy goraýyş we derman senaty ministrligi saglyk işgärleriniň arasynda däp bolmadyk jynsy uğurly adamlary ýüze çykarmak tagalalaryny etmäge başlady diýip Türkmenistanyň kronikasy neşri ýerli habarçylaryna salgylanyp habar berýär. Bu çäre Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky LGBT jemgyýetiniň agzalarynyň %100 bolýan kynçylyklary barada 24 ýaşyndaky kardiolog Kasymberdi Garaýewiň ykbaly bilen bagly çap eden maglumatlarynyň ýzyanyna gabat geldi. Türkmenistanyň Jenaýat kodeksinde erkek bilen erkegiň arasyndaky jinsy gatnaşyk jenaýat hasaplanýar. Kodeksiň 135-nji maddasynda aýdylmagyna görä, erkek adam bilen zina eden erkek adama 2 ýyldan 5 ýyl çelini möhleti belli bir ýerde ýaşamak borjyny ýüklemek bilen ýa-da ýüklemän 2 ýyl çelini azatlykdan mahrum etmek jezasy berilýär. Türkmenabatda geçirilen ýygnakda çykyş eden polisiýa işgäri raýatlaryň bu hili jenaýatlardan habarly bolup, olar barada häkimetlere habar bermezliginiň hem jenaýatdygyny, kimde kim däp bolmadyk jinsy uğurly adamlary bilýän bolsa, olar barada polisiýa habar bermelidigini, özlerini ma'lum bolan jenaýat barada habar bermedik adamlaryň kanun esasynda jogapkärçiligi çekilýändigini hem ýatlatdy. Görnüşinden Aşgabatda lukmanlaryň arasynda geýleri we lesbianlary ýüze çykarmak barada görkezme gelipdir diýip habarda aýdylýar. Türkmenistanyň kronikasynyň maglumatyna görä, ýygnak netijesinde 2 hepdeniň içinde saglyk işgärlerini şepagat uýularyndan başlap şäher sanepidemiologiýa stansiýalarynyň baş lukmanlaryny çelini ähli hünärmenleri jinsy gatnaşyk esasynda geçen keselçilikleri ýüze çykarmak üçin barlygdan geçirmek kararyna gelindi. Sol bir wagtda haýsy günlerde haýsy saglyk edaralarynyň işgärleriniň gan barlygyndan geçiriljekdigini görkezýän tertip ýazgysy hem taýýarlandy. Elbetde, saglyk analizi pully we her bir barlygdan geçen saglyk işgäri öz jüzünden 270 manat tölek tölemeli bolar. Şeýle-de o bolardaky saglyk edaralarynyň işgärlerini öz berkidilen 14-50 ýaş aralygyndaky ýaşaýjylaryny gözden geçirmek tapşyryldy. Bu çäreler azatlygyň 21-nji oktýabrda Türkmenistandaky azlyklaryň, hususan da däp bolmadyk jinsy uğurly adamlaryň kynçylyklary barada çap eden habaryndan soň resmi taýdan açyk reaksiýa bildirilmezden aşaklykdan görülýäni meňzeýär. Azatlyk ilki howpsuzlyk aladylary sebäpli özüniň geýdigini açyk aýtmak we bu mesele boýunça açyk pikir alışmalary başlamak isleýän ýigidiň adyny üýtgedip çap etmek kararyna geldi. Emma makala çap edilenden soň polisiýa 24 ýaşyndaky kardiyologyň şahsiýetini anyklady we ol 24-nji oktýabrda polisiýa çağıryldy. Şondan soň Azatlyk Kasymberdi Garaýew bilen aragatnaşygyny ýitirdi we onuň nirede we nähil ýagdaýda saklanylýandygyny näbelliligi, raýatlarynyň türmelerde ýitirim bolmagy we ol ýerden kätediň ölüp çykmagy bilen bilinýän Türkmenistanda öz jinsy uğruny açyk aýdan erkegiň ykbaly barada çuňur aladalaryň bildirilmegine alyp geldi. Türkmenistanda bir erkegiň öz jinsy uğruny jeňmetçiligi aýan edenden soň ýitirim bolmagyndan alada edilýär diýip Human Rights Watch guramasy 1-nji noýabrda çap eden beýanatynda aýtdy.